Yere dağa. Oo. Ben kompüterümün güdüne aldı Kerim berdileýin. Gülkül kıssalarını oklatypdym. Hawa? Seni de aynı şekilde geçirecek bolýar. Ana durum. Bor. Häzir hani. Salam. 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 Nemeli ayoğlun? Hov. Bağışlaň weli sizden bir zat soramak mümkinmi? Öňrekde näme soraýyn diýip ýördüm. Soran, bir zat değil, iki zat soran. Neme, siz meni tanıýaňyzmy? Ay yok, tanamok. Menimi siz tanamok. Eger siz meni tanamayan bolsaňyz, näme üçin her sapar gawatlaşanyňyza salam berýäňiz? Bu neme de, bu bir Tanrı salam da. Tanamayan adamyňyza salam bermeklik gelşiksiz dämi näme? Edil beýle de olaymadyň, yok gelsiksiz. Gaýtama tanış we ne tanış adamlara. Salam bermeň özü edep bilýän aslyň alamaty mı diýen mene? Onu diýmek siz öňüňizden çykana salam berip ýörsiňiz de. Elbette bazarda köpçülük yerlerde salam vermesem, yine şular ýaly şol yerlerde salam berýänler. Onson şular ýaly çol ýerlerde salam berýänliňiz. Men ýaly gadyrlan salamyňyzy amal ýalyrmy? Ahy, o sizin aýtýan zatyňyz näme? Elbette salam berersiň de salamyň almadylarmy? Ayonna da öňden çykan bilen gadyr açan ýalak bolup ýörseňem bir hili. Onsoňam hemme kişi siziň salamyňyza zardyram öýdemok mene. Beýdime gödelgiz, beýdime? Dünýäde entek salamdan doýan ýokdur. Ay näme bileýin. Näme ananmasy geçek bolýan? Ay, Munyňyz bolanok. Ana, şu gelýän ýaşura salam bereyinmi? şo ýaşulamy? Ogo, onsoň bilersiňiz. Gerin. Ýaşul salam alaykum. Waalaikumsalam. Gowum ýagdaýlaňyz? Şükür. Halkı mudur? Şükür ýaşul gowy. İni men seni tanımadım da. Men Mehmet. Ýazly ketçäň ogly. Mehmet. Owo, ol gaýryk toplumda ýaşaýar. Yazık geçe. Haydi yazık geçe. Hani gaýryk toplumda ýaşaýan. Ay inim huşu alan näler. Yöne bir niýen keçesin oglum bolsaň, özüňe oňot ýeriň terbiyesini alanyň men diýem. Owo, Hornym, sawol. hawol. Sagmanlar ýaşuly. Ol ya sawol. Ýoluň ak boldun. Gördüňizmi keýgim? Salam gudratyny. Adamlar edil mumlyp gyal edýänler. Herit, ana, howa ýa-da salam bereyinmi? Daýda salam alaykum. Ay işitmekde. Daýda salam alaykum. Ay kulak agyrrak öýtýän benden. Ay özüm uzak aralykdan var ya, köçen uyundan var ya. İsteýänim däldir. Diýany ýok. Indi kile berdiň geçende salam ber aýarym. Ay şeýdin gaýrat edin. Indi şu gelýän oglanjyga seredädir. Ýa-da näde aýyrdyň? Iki wedek salam bersem 70 mertebe taňar ýalkasyna aýdaýsa. Inim saglykmy o? Men sana saglykmy diýän o inim? Ya o agaçydan ýalyk bolup durdyň ay. Bir köçeden geçende habardarrak bolýdyň sol. Aray möller durmada bir işiň bilen bol. Salam daý, näme diýen? Bir işiň bilen bolýar. Bak. Okulacygyna da atlar eken. Okulacygyna neme çykyar eken esitmejek bol ilki. Hawa. Size ýeser ýerde ekeniňiz. Men düşünmedim de. Eger men siziň salamyňyzy almasam, meňem şeýdip ýüzüm alyp gowy goýberersiňiz däsiz. Aýdyňyz näme gözelgiz? Siz men gowunymy diýýäňiz. Birinciden meniň ýüzüne almadym, gowum goýbermedim. Ýöne bir çalarak bir duýduruş berdim. O kulacygyna nemesi var eken ilki bilmedim de. İkinciden bolsa, siz ýa nädenin maşgala, beýle sözler diýmege däl, hatda gyýa göz bilen garamagam küllü günädir. Bay o, size asıl basırga yatan zehin ekeniňiz. Siz diňe salamly bolman, eýsem odan sözleňim hojaýyn ýalla. Men düşünmedim ölen, sizin göwnüňize ýakmaz söz diýene dälirmi? Yok, gaýta tersini, nähil ýakymda sözler diýdiňiz. Bağışlaň ölen, siz men gatyr öwüp barma. Men kän bir öwün götürýän nälirin? Yok, bu öwü del.
On soňam adamyň yeter yetmez taraplarını, artykmyş taraplarını oň ýüzüne aýtmak aýyp däl. 10 ýaly bolsa, men size käbir aýratynlyklar siziň ýüzüňize aýdasym gelýär. O näme diýdiňiz bolly? Diýdigim, siziň sesiňiziň näzik bolşaly, odan ýüzüňiz emma. Siziň sırly bakışlaryňyz, köp manyly garaýşyňyz, Leonardo da Vinci'niň Mona Lisa'syny ýadyňa salýar. Kimi? Mona Lisa. Size näme? Şol Mona Lisa'ny tanıýaňyzmy? Yok. Onu da salam berýäňizmi? Ay, näetdiňiz? O Leonardo da Vinci'nin ka. Ol aýalymy? Söýgülisimi ýa gyzymy? Men ne bileýin onu? Bilmeseňiz näme üçin oň adyny tutýaňyz? Ay, keýgim, ol bir küçäsir mundan ýaşak geçen suratkeşin çekin surat ahyryň. Ol maňa meňzeşmi? Yo, siz oňa meňdes. Ýogsa da siz paýtagtymyzdaky sergin bize oturun. Bahargyda da meňdep durdyňyz. O kim? Ya olum suratmy? Owa, olam surat. Özüm odan türkmen gyzynyň ustatyk bilen keşdelenim keşfi. Aýoglun. Oh, How diýip siz meni gören suratlaryňyza meňzedip halis ýüregime düşdüňiz. Men hiç kime meňzäsim gelenok. Eşitýäňizmi? Hiç kime. Men kimdir birine meňzäp ýaşasym gelenok. Men özüm bolasym melýär. ola hazam gowy. Her kim öz-özüne gowunyp, öz-özü bolup ýaşasa, oňa ýetesin hemma. Şonu da siz salam bermeye goýmarsyňyzmy? Söz berýän goýman. Men gününe geçlemem salam berer misiniz? Bunu 2 ýola geçdiňizden salamsy goýbermen. Siziň çynyňyzmy? Tüýsürekden söz berýän çıpbaka içinim. Onu ertir şu wagtlar şu ýerde garaşaýyn. Men geçerin, gelirin, ýöne şu ýerde garaşaň. Hökman araşan, hökman. Bolýan ýene görüşýän çak sag bolun. Hoş. Hawlym. Olar mehribanlyk bilen hoşlaşyp öz ýollaryna rawany bolýarlar. Ele berada. Ulaqany birinji qıtda. Ana odurup ikinji qıtda. İkinji görüp. Yani sowal jogap. Owa. Aýoňlar. Sen bir küçük bäri men ýüzümde ente, eýläme bir geçip, beýläme bir geçip, ýüregim agyra düşdüň göle. Gelip kimdir düşünşelle? Bir şey derler. Menden sana näme gerek? Söýgü. Sevgi. Sen şoňa münasipmi? Münasipdir mi? Eger men sana şo söýgüni bagş edäsem, Geçen eder. eger sen onu harlaýsan, Aman. sözüňe inanmamy? Başka şunu. Eger sen şu bolup duruşmaga harlansam näme? Kaharın yerde geldin. Kaharlanay. Akay aýsam näme? Kaya çıdar. Men seni ýene bir soraýynmy? Sonra Eger men sana şu ýerden garam saýla diýäsem, saylar. dur diýsem, Durur. sen men söýgüme bir inanýanmy? Anan yan. Ne minan var? Eger men seni allaýsam näme dersin? Başlar. Eger nädir men sana oýdy aýdym aýt diýäsem, Ay. Den aytma göre mok bolin. Aytsen aytayır. Ama aytma. aýdarsyňmy? Aytarın. Eger de agla diýsem, Tukka düşurar. eger güllüýäsem, Gülliysen mi? hawa güllüýsem, Arkan yüzüğün kayışıp içegelim vırlayanca cakcaklar. ha, eger ýeriň ýüzüne süýnüp ýat diýsem, Yüzüğün düşüp yatar. atur diýsem, Te otur diýençeň dikir galyp golar. eger men sana şu wagt bol diýsem, Getir şu wagt şu yere kadar deňdiri. Gözüme mümmor. eger men şu wagt bolasam, Çınar. özüň odakla diýsem,
edil duran yerimde gübe kebap olur. Eger özüň hilakly diýersen, Helaklar näme helaklyman? O asyl gurrunam etme. a birden men bir derde ýol gaýsam, Çudar. eger men 4 diýbara gaýsalar, Barly, çym putra geder. eger seni gaýsalar, Ay, men hiçlay. ulan. Sen şeýle gurrunda şükden saňa söýýän tamam. Elbette. Onunla sen şojagat elbetdeňi, şojagat tamamy taladaňy. O näçin? Uy, sen mara, hiçlerde erki etmän, ählilerde kaýyn bolup görün bir nalaja diýin. Hoş. Beh. Valla bulara yaranma ýok. Näme da? Gatyk owy. Tırıkla kelmi. Ha, gatyk kel. Ana aşağına kudurunan 3-nji kıssa. Ha. Yollanmadı hat. Awa. Yakup bu edegem elinin aşağındaky boş kağıda bir tal münis bilen teredip durdu da şeýle tetirler ýalmaga başlady. Salam. Mehriban. Salam mehriban. Salam mehriban. Hayır canım. Salam ayarına düştü. Yüzünü atıram sepaysen mi kam? Mehriban bu hatı näl kabul eder ka? Näme jogap berer ka? Şu ýadan zatlarmy Mehribanyň özüne daýdyp bolýan olaysa, oň özü bir dogumyň öýçü ahyry. Jogabymy şol duran ýerimde beräýsen näçek? Eyvay. Mene şu hatımdan gorkmandyramak. Herne artık maslahat ýokdur da. Salam, Mehriban. Men şu haty ýalmak bilen öz ýüregimde tutaşan söýgü oduny size ýetirmek isleýän. Anhaýyny ençeme wagt bäri şu söýgü odu öz günüme goýanok. Gündüz oturdanok, gece ýatyranok. Has dogrusu meni öz erkime goýanok. Şol sebäpli hem şu haty ýazmaga mejbur boldum. Mehribanym, sen aýdek ýüzüň, pyýalydek gözüň, Yakup, hany soňky sözlemden gaýtadak goýber?
Näme anqaryp dursun? Bol gaýtala diýen. Bol Böyle. Sen aydek yüzün, pıyaladek gözün, piste dodoklan. dur. Ay oğlan, men aydep yüzüm, pıyaladep gözüm mami he? Yan demi, sen bana gözünü çaptayın şu yaladep, dik celmelip yörünüm. Dodoğumun piste değerli, öz dodoğumun nehilliğini kovul ya. O zaman, men dodoğum bile neymişsin var sen he? Ay, şu yerlerine özümen bir heydi gördüm. Poz diysen poza ayırın. Hani okuydun hep, özünüm sakınmanı kovul, alcıramanı kovul. Sen baydak dey boy sıyıratın, meni öz günüme koymadı. Uy, ay oğlum, näme beýle yalan sözler oturýarsyň? Mektepde okap ýörkär. Sen näme dik kaçan bolsaň, ayakly garpyz ýalyp, ayaga çolaşyp ýörsiň diýen. Näme? Indi üýtkedimmi ben? Baydak ýalyp bolaýdymmy he? Ya onun pozoyun mu? Soramam näme? Poz diýmeken poz şonu. Hani, ýygyny oku. Oku ýygyny oturmada. Asta yorap, seykin basıp yürüyüşün. Näme? Ay Mecnun, sen ne hilladın? Näme sen men tanam okmay? Men asta yöre seykinmez ýalmy. Hani, men yüreğimde atlı garınca ýaly diýip, ýydymdan ılgabam ýetip bilen okduňa sen. Endi men seykin ýöreýän boldum şeýlemi? Mehriban, şu yerde, Näme saklyp oturýarsyň? şu yerde diýen, Hawa, tolkun atýan saçlamama diýip ýazylypdyr bolen. ýazylypdyr diýen bol. Näme siren bolýar öz ýadan zatlama? Meňe saçyma usyna tanok, men göle ýalanýar saçyma. Näme onun pozoyun mu? Poz, barny poz, hemmesini poz. Dolanma maňa şular ýalhat ýazaýma. Ýazjak bolsaň bolşumy ýaz. Ýoksa da näme diýjek bolsaň, geldi ýüzüme diý. Ay Mehriban, munyňa bir hilrak gol ýalay. Hiç hile bolana bolmaz ýaly bolýar. Onsoň men sana düşünemem. Şu wagtda çelik her kime bir rahat takyp dünýä bugün yetmän esti. Men görgüli sen üçin jip-jik boldum, hüýpi boldum. Men adym. Hop, buldozra çelde barıp getdi. Indi näme? Indi aklyň aýdyňmy sen? Eger şolur ýaly ýüregiň agzyňdan çykyp ýerde togolanyp ýatan bolsa, gel ondan. Düşünşeli. Her näme diýseň hem, sen owadan, sen päkide Mehriban. Sana näme düşündir Mehrim edipdir? Seni sulhum alypdyr. Mehriban. Ol şey diýdi de, eýtilme rehme sindirip ýadan salam hatynyň düýürmegini üýüşüp ýatyr, kagyz ýürmekleriniň üstüne goýdy. Näme bopdur mene dagy? Gülýary. Üçüdinem şekilde geçirýär. Mene awkaf ýerine Buna bula üçüncü kıssa. Ýöne diýene mene dagy. Şu ýollarma dikkatda. Yakup bir gyýdan çekinip görgüsini görýär. Hem mene dagy. Öyle erkek kişiler. Hem mene dagy. Hey inim. Erkek adam mert bolýandyr. Erkek adamyň duran ýerine ayal adam ejid bolýandyr diýen ýaly. Öz ýan ýoldaşlarymy, uýalarmy, gyýr perdetlerimiz barada ýangytmalar aýdypdyrlar. Menden gatwyrmaň bolşy öz jagalarymyz anyk takygyny göz ýetirmän tasaýdy hat diýen dur mene ýaktyrýary. Sebebi biziň ýurdumyzda ayal erkek hemmämi deň hukukly. Men muny senne ýok, menne ýok tarpdan aýdyp goýarym, ho.
Näme beýle toňuňyza tok diýip, öňüňize taýak atyran kimin? Derre öýdüňi sorup durup berdiňizler. Men muny özümiň hemen özüm ýa-da oğullarça mert erkekliň köp birlik tyýnygynyň geçen tejribesini esaslan aýdýan ho size. Siziň bana adyrdan dertdeşler bir bada hädiýmejeňizden bilýän. Yüzüňizi öwürüp, gözüňiziň agyny köpeldip, hyýrly seredersiňiz. Onu bilýän. Ýöne menem yakınsız päsiyelçilik kıyınan olsa şu yemek geçeceğime sizin garbaňyzda döz gelip be şeýle kanay giydirjegime göz ýetir. Şu görüş meýdanyna mertlerçe döş görüp çykanlar. Ay sawam nira diýse şoňa diýsin. Watançy şahirimiz Feýtnazar Feýdiň aýdyşy ýaly her bir kısmet bolsa görülsün inni. Men öz aýdan sözlerimi berkidir misallar bilen berkitjek bolayım. Ýöne men ilkeside bir sowalçyk bermeli boljak. Ýene aýdanysyň dogrusu bir kiçik döwlet bolan öz öýümizde baş tutanlar oturan bir söweli şu döwletde esas raýat aýal bolmagyň nämedigine şu wezipä hötdegilmegiň nähili ernik zatdygyny heý projegede anş etdiňizmi? Olaryň bir ýaly iyi täherden işi diýerler. Emma gülün yere eňegini bereni bilen. Öý hojalyklaryna köwlene ýanoklar ho bolar. Özleriniň her elinne, eginne bir tutluk agyk, owkatlyk torba bardyr. İşden soň her gün bazarlarlar, agyk dukanlaryny ele ederler. Sen weli ilerki köpet dağın gayasyny goşuryp gelen ýaly han keýwany azyca bereketli göýök çay getirewer diýersin. Ya da iyiliğe çaylaşanı Türk'e gel. Hani bir düşüşün olsa alıver diyen olup kavarlıp durursa. Ol sorulup gelen bölgülü olsa getiren zatlarını yerleştirmeye de heptir. Bir çağılını çarşılık verecek olur. Birim sana yetecek olur. Şol etek altı yen yedi değil yerlerdedir. Bir olsa özümüz yedikliğimin hali değerli söyleyeceğimiz o. Ay keyvani. Çayın buğda dönlü, müntedeli, saçavur süpürüştür. Hay ey, hay beyt bilin tüköldü bağına tutarız. Şu var bana da telefon yarasına basılan yani zır zır zırra. Görsen mektep çağırırsın. Buna da canın atlara. Ho, kadın dağımlar, yigitler, gelin boyun alanayım mı ho? Şunu emin hali bolunu. Has anığı cüda uşaklama ol yana. Ay Gepleşsin ne var? 40-50 mutlu. Ama çoğru sırda var. O 40-50 mutlu ama gepleşmek bu mu? Ne olmalı o? Bol ya gepleşmek bir. Onun öyün işinin birinin adamının gururlarıyla cırınışardılar da. Beni de ağa. Ha. Şol yankı biz düştükin çatın geyin geçimlen gururunu. Bağlarda aynen örkeler edenler ne olur no? Bolano. Bir iki saat oturtur öğrenme dedim. İçeri taşlara süs aylayımızda. Ulu boynumuz kişiler ne ola? Biz süs aylamam mı? Ay koyuyorum bir ağa. Ay ho, ineyim ol cüda ayıp ya ernevi işlerden nere ol? İşleri buyurun için işliyor. İneyim. İlkinci getiren misalım. Hem yatsıklaşlarımızın hem beylik verin gıyızdan. Öz ağalarımızın aydışımı diyali ecil ya da naçar değerle olum iner yükünü gerdellerine çekip bilyen. Hakiki pelvanlardan ağırda kendisi üdetmeyemeysen. Annemni men aytacak ikinci misalıma kulak asın. Onu sana hazım yumuşatmamız gerek. Yine Aydar'ın hemen boyun alayım. Hangi alayım? Hey, sizin yekeceğinizin, ingolmanlı yekeceğin, öz öyümüzün, öz biykeğinin çekyen keşkini, birce vurulacak, yekece vurulacak çek gördünüz mü? Ha? Çek gördünüz mü? Yok. Ha? Yok. Çek gören nersin? Sesini çıkaryanlığı yok mu? Ha? Yigitler, eğer de bir erkekler, doğrudanım özümüz bakaverişimiz yani. Mert, gerçek koç yigit bolyan olsa, mertlerçe de boyun almam. Kimin mert, kimin ecizliğini, kimin akıllıdığını, daşyanı bilen bilerdik şonda. Anriyanı bilen göz yetirirdik. Men öyle şoma cüda göz yetirdim. Doğrusu oğlum, evet gırrıklığımdan da. Ha, ne bunu bir daha? Keserim açtığında. Ayağıylar bayramını, öldüm size hürmet edecek. Hedef
tormotu menden alın. Şogun krem yuvarın, içeriğine süpürürün, bağdara da giderin, naharın mişirerin. Geleceğimin hemme işini boynumu kalın. Hovulu, yağdı yan, yorul yan deyip, kulak etim kuvurad yan deyip, kavurulma pan karayma. Öğünüm de şolma. Ayağımla minni. Sözünde mert dur deydi. 8. Mart'ın dağının düğü çıdılan mıdır? Ya çıdılan nel midir? O yörcü tağadın zırlamasına yerinden zanla kaldımdı. Çarakçılık yuğunup meyilname olunca aşağılayım. Çay yakar tayarlamaktan ilkinci iş günümen başladı. İşiniz ileri oldun. Yer bakalım yere dağa. Eceleri bilen ullu kişili bir oyunun çağa salımını vermeyen yüpek kurçuklar yağlı ağaç suzu oynuyorlar. Onun önüne durmak, ben bugün ilkinci borcum ha. Yok onunla mı? Üstesine de keyvanı bugün gülörtanı, ayalgıylar bayramına akibetli, öz zorlarını, denguşlarını hizlete çağırıptır ha, o bizim ölü. 3 türlü nahar, 3 türlü işte açar, 10 türlü füyücü koyu diyen vakti, toy taşanın üstüne hazır olur. Toy bayrama gidecek, oğlan kıyılamın eşiklerini ütükleyip kemkatine seyretmeli. Karaday, toy meclisinden son kaşları yerine yuvup, saçlarını süpürüp, ardıp, yerli yerine koyup, yerine yerimde tağıt, yarı yiyeceklarını kalktı da. Yine ertesi gün bir hili keyvanının sesi geliyor yani. Kakası, kıyıv tura. İşten giyeceğal ya. Horozlar kıyırıp dura. Kıyıv kakası tur diyen sana. Tursana! Canlı berekella, bikem, canlı berekella. Nere dağa? Ben bunu da o geçmeyenler ağa. Yine şey deyip, voglodu verenler. Şey deyip, yine ayağım, yenciğin nadarı bile, yağda uyuduğumu hayvatlı seyretti. Doğrudan ama şeyli batırmayı seyretmeye hakkı vardı. Biz erkeklerin genelleri vardı dönüdüğün sözlerimizde negilik bildirmeye hakkı vardı. O hakikatten şeyle değil mi? Böyle yetiresin gelse. Yılın 365 gününün 2. uncağını. Yani halkara genelleri günü öy hasırtısını men yani öz boyundan göre. Ha yo. Ana sonra kimin kimdiği vardı. Onun nerede olup aydıp gören sözlerimize olan karayışımın biz bütünlüğü başka çabalar. Men şuna ananyan dostlar, ananyan. Onun ne mehriban yerliydi. Bahar faslı bilen, utkuş bilen, bahar bayramı kutlu olsun. Mehriban kâbeler gelin kıyılar.